Kyrklanjy jelese, dersi, Hadisi Zady Talybinden, Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Galen Nebiyyu sallallahu aleýhi we sellem El-kebairu el-işraku billah we ukukul walideýn we katlun nefsi wel yeminul gamus. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözi dört däne günah kebireden şu hadysda habar beripdir. Awwalkysy Allah Tagalaga şerik getirmekdir. Ki näçe jelesede şo Hudaý Tagala şerik getirmeklik we Hudaý Tagala şirk etmekligiň üstüne Elhamdülillah gürrüň boldy. Ikilenjisi näme? We ukukul walideýn. Ene-ataň nafermanysy. Ene-ata Türkmenleň öz bir aýdan gürrüňi bar da, türkmenler bir zady düşündirjek bolup aýdypdyrlar-da. Şa kitapda men gören zadym däl. Ene-ataň doňuz-da bolsa, şoň göwnüne degmeli däl diýdi. Doňuz bir zat eken, şu küllen, şu durşy nejis-da. Sen şo ýehudi bilen salamlaşyp ilişip bir elini tutsaň bilýän, ýehudi bar. Meriz bolsa bar, han goluny tutup beýläk geçirmäne ijaza bar. Ýehudi bilen sen mana bir hak etseň. Esselamu aleýk diýse bar, sen wa aleýk diýmäne ijaza bar, wa aleýkum esselam diýmeklige ijaza ýok. Mesihi bolsa bir mamla etmäne ijaza bar. Zertoşçy bilen sen şol manaky bir mamla etmäne ijaza bar. Öz hetdinde oturyp turmana ijaza bar. Emma doňuz bilen doňuz sen şu ellegirmäne ijaza ýok. Ozal näme üçin küli şuň wujudynyň özi nejisda. Onsoň ene-ataň doňuz-da bolsa şuň göwnüne degmeli diýen gürrüň şu çyndan bir dogry gürrüň. Ene-ataňa din-diýanatyň gürrüňini bir sabar aýtmaklyk ejaza bar. Towhidiň hakynda, sünnetiň hakynda, bidgatyň hakynda bir bilmän duran zady bar, şu özüň şoňa dawat şeklinde bir sabar süýjülik bilen aýtmaklyk ejaza bar. Ondan soňra etse eder, etmän bilen sen oňa gatylyk bilen, eger ýa özi höwäsi bolsa ýene aýdyberseň hi. Emma şoňa gatylyk edip, ajylyk edip we hiç ondan ejazaň ýok. Ýöne sen görseň bar ene-ataň küllen sen Allatagalaň nafermanysyna gezip ýör. Nauzubilla Hudaýy sögüp gezip ýör. Kurany sögüp gezip ýör. Onda-da şo suratynda ene-ataňa Hudaý tebarek we taala we la takullahuma üf diýipdir-de. O kepleme däl üf diýenleri. Bir kep aýtýar, türkmen näme diýýär? Muňa boljak ýaly etdi diýýär. Şu üf çekmeklige saňa ijaza bermepdir. Onuň şu taýdan şu ene-ata hakynda biz beter habardar bolmaklyk gerek. Elbetde bir zat bar, bir kaida bar. Onda Rabbim Allah tebarek we taalaň özi Kuranda Enişkurli we liwalideyk diýipdir. Ýagny meň-de şükürimi ýerine ýetir, ene-ataň-da şükürini ýerine ýetir diýipdir. Ýöne öz ady bilen bileje getiripdir şony bilýäňmi? Emma şol Hudaýy ke şyparym şuny tabşyrypdyr. Hadysda-da şuny tabşyrgysy gelýär-de. Ýagny serfen ýagny şuň ähmiýetini belletmeden üçin gelipdir. Hadysda gelýär, geçen kitaplarda ýazarlygyl diýýär ki, Allah tebarek we teala aýdypdyr diýýär-de. Eger bir bende meň diýenimi etmese, ene-ataň diýenini etse, şony razy etse, meň diýenimi etdi diýip ýazaryn diýipdir. Emma bir bende meň diýenimi etse, ene-ataň diýenini etmese, meni Allaň diýenini etmedi diýip ýazar diýipdir. Onsoň şu taýdan ýene şöyle ähmiýetli mowzugyny belli etýär. Elbetde ene-ataň nirde diýenini etmeli-dä? Hä, ene-ataň diýenini etmeli-dä ýer bir ýerde. Wa wassaýnal insana biwalideýhi husna Allah Taala aýtýar, biz adamzat ynsana tabşyrdyk. Wa wassaýnal insana biz ynsana tabşyrdyk biwalideýhi husna ene-atasyna ýagşylyk etsin. Emma, Wa in jahadaka ala an tuşrike bi, eger ene-ataň saýy küşüş etseler, meni Allaha şerik getirtjek bolýarlar, ma leýse leke bihi ilm, bir zat ki sen şoň hakynda ylymyňda ýok, fela tuti'huma, şu Allah Tagalanyň hukmuna, Allah Tagalanyň syfatyna şirk getirjek bolsalar, şu zady sen şoň diýenini etmeli däldir. Ýagny serahatan şirk diýlende şirk, geçen jelselerde geçdi anny, fa Hudaý Tagaladan gaýry çagyrmak-ow, Alladan gaýry zebh etmeklig-ow, bu zatlar däl. Belki şirk der hökümde bolýar. Sen serahatan Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny ters berip dur. Şu taýda sen Halykperestlik bilen maderperestligiň arasynda galýarsyň. Pederperestlik bilen Halykperestligiň arasynda galýarsyň. Ozam şu taýda ene-ataň aýtýany Hudaý bilen pygamberiň haty ters bolsa, şu taýda ene-ataň diýenini bir hiç ona etmeli däl. Elbetde gygyryp, çygyryp biehtiram etmek ejazamyz ýok. Bagyşla näne, men seni gowy görýän, dädejan seni gowy görýän. Ýöne sen şu aýtýan şerigat eder. Şerigat sen biljekmi, her näme diýsin gahardan. Dädejan bagyşla diýip şu tada şoňa bir hiç ondan ejaza ýok. Ene-ataň göwnüni görjek bolup Allah tebarek we tagala naferman etmeklik. Hä wede ene-ataň göwnüni görmeli şerigata ters bolmasyn. Şerigata ters bolan ýerde ene-ataň göwnüni görmeklige ejazamyz ýok. Gadym türkmeniň nakyly näme? Göwün gören jennet görmer diýipdir. Ýagny göwün görmek gowy zat, emma şerigat depeläp başga bir adamyň göwnüni senden ene-atadan ýakyn kim bar bize? Ene-atadan ýakyn saňa kim bar ki, Hudaý tebarek we taala ki şoň adyny şükür etmekligi özi bilen tirkeşik getiripdir. Şoň göwnüni görjek bolup bar ahym, meni Alla naferman bolma diýen Alla taala, ony sen dostuňa sen hesap et, hemsaýaňa sen hesap et, doganyňa sen hesap et, hi? Zenanaňa sen hesap et, ogluňa sen hesap et. Ola hemmesi sete paýyn bolýar-da. Ene-atadan ola hiç bir gaýsy derejesi göňde däl diýýän bar ahym, ehtiram saklamaklyga gerek bar. O şo taýdan Günah kebireleriň biri näme? Hukukul walideýn, ene-ataňa nafarman bolmaklyk, şerigatyň tersine, we katlun nefs, adam öldürmeklik. Bu-da günah kebiräň biri. Elbetde hop bir adam bäzden soraýar-da bilýäňsiň, gesas edilýär bilýäň. Bir-birini öldüripdir. Onuň üçin gesas etmeklik, muňa adam öldürmek diýmeýärler. Gesas edipdir, hakyny alypdyr-da. Gesas diýerler musabat diýip aýtdygy. Ol öldüripdir, ony öldürmeli. Afu etmeklik gowumy? Ýa, saňa diýsem mana, gysas almaklyk gowumy? Her gaýsynyň öz jaýy bar. Bir wagt bolýar, bilmeýän bolupdyr, bir ýalňyşlyk bilen bolupdyr, ýene bir zat bilen bolupdyr, hi? Hop, bu tada näme, şony afu etmeklik gowy. Ýa bir adam bolýar, ýa-da ol şarlatan. Awwala näçe adam başyna bela getiripdir. Şol adamlary gysas etmeklik gowy. Şo Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Welekum fil kysasy haýatun ýa ulil.